Selamünaleyküm edilişler. Bugünkü gepleşigimizde 2024-y titreden aýdymçylarymyz bilen dowam etýäris. Gepleşigimiziň birinji tanynda Atagelli doganymyz. Aysen mireli balkanlı vaplarım nirenin gözeli. Şair talipadan ozdurmasa hüner ýeter diýipdirler. Görýän bilen Atagelli öz halipasyny ozdurmak ýerine tow etdirdi öýtgen. Indi bolsa ol ajaýyp sesi bilen ýerine ýetiren bulaýdymyna dowam etýäris. Sahnada men, aýdymçylaryň karoli men, rekordy döwýän yuhuu! Näme seretýäň? Yo, dogry etýäň. Yopdy. Aýdymy çözüm gerek. Yine bir jegede gaýtala şu sözümi? Men karol. Yine bir gede gaýtala? Men karol. Agşam ýatmak habarlary içip durýarken. Men toylarda zatda da aýdym aýtgan. Näçe mana da aýtgan? Oy 50-60 milyona toy kellägi gaýtgan öze. Üne etdiňi? Hawa dogrym. Doğru aytdy, mana de. Yasin götama aşık. Yasin götama aşık. Yasin götama aşık. Yasin. Bu toya gelenden ýerisi ölümäy? Hawa. Ay ne etdiňi sen toya çykma gaýrat et. Çyk. Şeýlemi? Yok oýnatýan. Gaýrat etip bolladaýyn owunny.